gelin kurtösü. Beş yıllık tarihi bolan Türkmen halkynyň gözbaşyny gadymiyetden alyp gaýdýan baý milli mirasy bar. Türkmen halky özüniň şöhratly tarihi, baý hemem gadymy mirasy, dana felsefesi, nusguluk dep desturlary, çeper el işleri, halysy, nepis şaýtepleri bilen bütün dünýäde tanalýar. Türkmen öz milli mirasyny ýyllyň asırlyň dowamynda gorap, ayap, arka saklap gelen halk. Bu ýagdaý mundan bir näçe 100 ýyl odul Türkmen topragyna gadamy düşen daşary ýurtly syýahatçylaryň, alimliň ünsini özüne çekipdir. Olar öz ýazgylaryna Türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuşy, aýratynam Türkmen gelin gyýyllarynyň maşgaladyky, jemgyýetdäki orny, olaň çeper el işleri, milli libaslary, şaýtepleri, hali önümleri barada gyzykly maglumatlar galyrypdyrlar. Türkmen dinanynyň durmuşyny, dünýäsini bereýän, olaň kalbyna nur mehr çaýan ene muamalamyzyň çeper el işleri, gözelligi, nepisligi bilen ähli döwürde dünýä halklaryny haýrana goýupdyr. Milli libaslardaky sünnälenip bejerilen nagyşlar dinanlamyzyň çyn söýgüsünden, mehr muhabbetinden döräp, baharyň al elwan güllerine beslenen dürli öwüşünli Türkmen tehrarlyklaryny ýada salýar. Olarda milletimiziň geçmiş tarihi, ajaýyp şuguny, nurana geljegi beýan tapýar. Gelin ýyllamyzyň uuz barmaklarynyň gudraty bilen döreýän el işlerini Türkmeniň ruhy dünýäsi, dep destury, asuda, awadan durmuşy, şoň bilen birlikde şoň many mazmunly milli medeniýetimiz jemlenenler. Türkmen gelin ýyllarynyň zekin goýup döreden ajaýyp milli eşikleriniň biri kurtödür. Türkmen gelinleriniň atynýan kurtöleri ören gadymdan gelýän libaslaryň biri hasaplanýar. Kurtölere salynýan nagyşlar gözelligi hem nepisligi bilen beýleki ewin eşiklerden tapawutly bolup durýar. Türkmen dinanlarynyň geçmiş durmuşynyň, tebigi gözellikleriniň suratlandyrmasy bolan nepis kurtöler iň gadymy sanat eserleriniň biridir. Olaň ýüzünde parlak ýyldız ýaly lowurdap duran nepis keşdelenmez bolsa, gadymdan bäri halkymyzyň kämilliginiň nä derejede bolandygyny habar berýär. Keşdelerdäki dürli aňlatmalar asyrlyň jümmüşinden kök alyp gaýdýan medeniýetimiziň gaýmagydyr. Geçmiş tarihimizde gelinlerimiz, ene muamalamyz esasanam gyzyl we gara reňkdäki kurtöler atanypdyrlar. Ir wagtlar kurtöler häzirki döwürdäkiden uzyn we giň biçilipdir. Nagyşlary yer we yer salynıp, ören inçe keşdelenipdir. Bu gözellik ene muamalamyzyň nagyşdyr nusgalary döretmäge ören döredüjülükli çemeleşip, gelin ýyllamyda gymmatly milli mirasy peşkeş galdyranlygynyň guwasydyr.